Essalawmaleýkim hormatly dostlar, tanyş-bilişler! Hemmäňize ýetip gelýän Türkmenistan ata Watanymyzyň 28-nji ýyly baýramçylygy özbaşdak bolan bolan güni tüýs ýürekden hemmäňize gutlaýan, hemmäňize jan saglyk we işleriňizde, okuwlaryňyzda üstünlik arzuw etýän. Menem öz gezegimde Kanada döwletinde Toronto şäherinde öz bilşiňiz ýaly Twokyç adynda öz gezeginde tüýs ýürekden şu uly biziň baýramçylygymyzy, ata Watanymyzyň baýramçylygyny tüýs ýürekden gutlaýyn diýdim. Ylaýta-da daşary ýurtlarda işläp ýören hormatly ýolbaşçylara, ilçihanalarda, Germaniýada, Şwesiýada, Amerikada, Täjigistanda, Özbegistanda, Gyrgyzystanda we başga ýurtlarda. Alyp barýan ýoluňyz diýseň men ýürekden, tüýs ýürekden guwanýan, buýsanýan. Tüýs ýürekden guwanmana, buýsanmana-da haklymykam diýen, sebäbi alyp barýan içki we daşky syýasatyňyz diýseň bütin dünýäde şu wagt göz tutup otyrlar, parahatçylykda ýagdaýda alyp barýaňyz. Bu has gowy zat. Oňa ýeterlik zat ýok. Görüp otyrys, döwletdaşymyzda nähili otlar ýanyp otyr, nähili adamlar zaýalanyp otyr. Dürli-dürli ýagdaýlarda, dürli-dürli syýasatda, hemme zadam şol ýurtlaryň, ýaňky Yrak, Yrakda, Siriýada bolýan ýagdaýda, Libiýada, ondan ýaňky Ýemende, Filistinde, dürli hemme ýurtlarda şo bolan ýagdaýlar hemmesi şol ýurduň baýlygyna göz tutupdyrlar. We göz tutýarlaram. We şol syýasatlar bilen hem şo öz adamlaryny, öz halkyň adamlaryny öz garşylaryna ulanýarlar. Ýa men Facebookymda goýşum ýalak 1979-da Eýran rewolýusiýa bolan bolsa, ýagny Homeýnini getiren bolsalar, onam syýasat bilen getirdiler, öňki şany aýyrmak üçin, öňki şanyň sebäbi özüňiz bilşiňiz ýaly, şo nebsiň üstüne adalaşmadylar. We ondan öňçe-de şonuň ýaly, Reza şany aýyrjak wagtda şonuň ýaly, Mosaddegy getirenem şonuň ýaly. Aýtjak bolýan zadym bir alyp barýan syýasatlary aýtýan, öz gerek adamlaryny goýýarlar diýjek bolýan. Biziň ata Watanymyzda, ilimizde, günümizde Hudaýa şükür parahatçylykly, diýseň amatly alyp barýar. Elbetde näme hiç zat ýygşyrasyň ýok, kemçilik ýok, ýurt ýok, kemçilik hemme ýurtda bar, işsizlik ýagdaýy, ekonomi ýagdaýy diýseň pese düşen ýagdaýda, ondan soň däm gymmatçylyk, onsoň ýeter-ýetmez ýagdaý we dürli ýagdaýlar. Oňa-da dürli ýagdaýlar bilen dürli döwletiň ýolbaşçylary bilen göreşýärler. Başardygyndan şol ýurdy parahatçylykda alyp baryp, elinden gelen işleri etýärler. Oňa az çykdaýjy bolanok, köp çykdaýjy bolýar. Ony elbetde biz synap görýäs, daşary ýurtda ýaşaýan türkmenler, türkmen doganlarymyz öz ýüregimizden, buýsanjymyzdan aýtýas, Ýaşasyn Arkadagymyz, ýaşasyn türkmen Prezidentimiz, ýaşasyn Gurbanguly Berdimuhamedowiç, ýaşasyn döwlet ýolbaşçylary, ýaşasyn Içeri işler ministrligi, ýaşasyn Daşary ýurt ministrligi işleri, ýaşasyn Reşit Meredow we şonuň ýaly ýolbaşçylar. Aýtjak bolýan zadym diýseň amatly we çylşyrym-çylşyrymly ýagdaýda ýurdumyzda, ata Watanymyzda parahatçylykly ýol alyp barýarys. Bu parahatçylyga ýetmek üçin aňsat däl. Diýseň köp çykdaýjylar bolýar, harçlar bolýar, diýseň birinjek adamlar heläk bolýarlar. Onda serhetler diýseň berk gorap otyňyz. Narkotikden, ogrulykdan, pysgujulykdan, jenaýatdan, adamlaryň aňlaryny, dini düşünjelerini ýuwmakdan we dürli-dürli ýagdaýlar ýurtlara ýetirişleri ýaly zaýalajak bolýar. Şo adamlaryň halk, şo halkyň adamlarynyň zatlaryny özüňiz göz ýetirýäňiz we bütin dünýäde görüp otyňyz. We käbir görşüňiz ýaly indi Günbatar öň öň bolsa Gitler şu ýagdaý döreden bolsa ikinji jahan urşunda bütin dünýäni özüne aljak bolan bolsa bütin dünýäň baýlyklaryny elbetde başga syýasat bilen emma ol başa barmady. Indi häzir bolsa günorta Günbatar Amerika we onuň şonuň äzalary NATO degişli bolýar. Şolar başarsa şo ýurtlary-da bulaşdyrjak bolýar. Indi häzir görüp otyrňyz, ençeme ýyldyr şu wagt, 40 ýyldyr Owganystanda hiç hili parahatçylyk ýok. Her gün, her gün öz ajalyny aýratyn ölýärler. Ondan. Döwlet tarapdyn ýa-da ýaňky duşmanlar tarapdyn DAEŞ diýip döretdiler, Talyban diýip döretdiler, dini güýçli dindarlary döretdiler Pakistanda, Indiýada, Arabystan Saudide we şonuň ýaly ol adamlary şo ýurduň adamlaryny zaýalaýarlar. Öz adamlary bilen öz adamlaryny zaýalaýarlar. Şonuň üçin dürli bir ägä bolmaly. Şonuň üçin dürli-dürli pullar harç edilýär. Elbetde, süri ahlaksyz bolmaz diýýärler. Ahlak ýören aramyzda köp, pul üçin ymtylyp ýörenler köp. Şu adamlaň adamlar özleri zaýalap, bärde şol pikirleri zatlaryny ýuwup yzyndan dämi ýurtda-da baranda tutulanda ýa ýenjilende ýa-da başga ýagdaý bolanda zaýadan hä indi adamlar urýarlar, ýençýärler, öldürýärler, pylan etýär, pimizan etýärler diýip özleri öçüp durýan özleri indi ýurduň baranda-da ýurtda şunýa dogry işler etjek bolanda-da tutulsa ýa ýenjilse ýa-da basylsa türmä ýa zyndan diýýäs. Ondanam däl ony öňüne geçmeli diýip aý şuny ýaly azatçylyk ýok parahat palan zat ýok dini azatlyk ýok diýip boş boş kepler tapýarlar. Hemme zadam döretýän özleri. Şu ýurtlarda elbetde aýtjak bolýan zadym menem şu ýurtlarda topragynda ýaşap ýörün gös-gönem aýtýan ýolbaşçylyk bolsa tapawuty ýok. Elbetde ondan köçedäkä seret öýsüzligiňe edýän ondan öte narkotik bolanlara seret däriläp ýörenlere seret Ondan soň neşe maddalara ýakyn neme etýänlere, satýanlara serediň diýýär. Diňe gara garamaýak garamaýagam diýmek gelşiksiz weli garyp-gasara güýçleri ýetýärler. Emma ýolbaşçylar bolsa, ministrler bolsa, olaryň ogul-gyzlary bolsa halan işlerini edip ýörler, halan maşynlaryny münüp ýörler, halan ýurdunda ýaşap ýörler, halança bolsa ýaşaýarlar. Näme üçin şu wagt çenli narkotin narkotiň öňüne geçmändirler şu ýurtlarda? Näme üçin näme Amerikanyň özünde däm garalary däm başga tüýs seretýärler oň endamlary gara olada adama biz ýaly olada adamyň tohuma oda ynsanyň tohuma olada emma begensegem biziň ata watanymyzda Türkmenistanda ýa Türkmensährada ýa owgan owgan türkmenleriň doganlarymyzyň arasynda ýa başga ýurtda ýaşaýan türkmen doganlaryň arasynda şuny ýaly pikirler ýok hemmesini dogan ýalak görýärler garyndaş ýalak görýärler öz hossarlary ýalak görýärler. Pikir edip görüň, dünýede özüňiz daşary ýurta çykandyrsyňyz, ýaşap ýörendirsiňiz, ýa okamana, ýa işlemäne çykandyrsyňyz. Türkiýäň, Türkiýede türkmenlere ýa-da başga ýurtdan gelenlere nähili garaşlar bar? Öz ýurduňyz ýalakmy? Ýa kemsitýärlermi? Dil tarapdan, däp-dessur tarapdan hökman biziň dilimizi öwrenmeli diýýärler. Emma biziň öz öz türkmen dilimiz bar, öz türkmen däp-dessurymyz bar, öz türkmen döwletimiz bar, öz döwlet Öz türkmen prezidentimiz bar. Emma şol zatlaryň biz gadyryny bilemzok ýurduň içinde. Öz öz dilimizde radiomyz bar, telewizorymyz bar. Dogry käbir zatlar size göwnüňize ýaraýan nädir, siziň göwnüňizçe görýän nädir. O sebäp bolmaýar ki men o şahsy ýagdaýym käbir zat bolsa men öz döwletime garşy gideýin. Garşy gitjek bolsam men giderdim. Ondan öňki men Türkmenistan ata watanymda 22 ýyl ýaşadym. Jaýymam aldylar elimde, graždanlygam berilmedi. Aýby ýok, men hiç haçan öz Watanymy, ilimi, günüme dönüklik etmedim we dönükligem etmerin. Özüm pula-da satmaryn, içgä-de satmaryn, neşe madda-da satmaryn, wezipä-de satmaryn. Näme üçin men şo zatlary satmaly, men şonuň üçin geldim şu taýy bosgunçylyga geldim bosgun boldum men. Elbetde ýok. Men öz islegim şol ogul-gyzymy okudaýyn, okudaýyn, bir daşary ýurdy görkezeýin, ýaşaýly. Görsünde gözleri açylsynlar. Elbetde şo ýagdaýlaram boldy. Şo ýagdaýlary hem etdik. Hudaýa şükür türkmen dilini öz öýümiziň içinde türkmen dilinde gürläp, daşary çykanymyzda iňlis dilinde gürleýäs gerek bolsa orslar bilen orsça gürleşýäs, parslar bilen pars dilinde. Hiç hili hem hiç haýsy bilen tapawutymyz ýok. Ýa türk halklaram şonuň ýaly. Türkiýede işlerde okap ýörenler bar, işläp ýörenler bar, bosgunçylyk edip ýören bar. Sebäbi o ýurtda-da birintek kynçylyklar bar. Her ýurtda kynçylyk bar. Emma kynçylyk bar diýip biz öz ýurdumyzy hiç haçan satyp bilmeris. Şony biz bileýliň, şoňa bir biz üns bereýliň. Görýäňiz, dürli-dürli şaltaklar atýarlar, dürli-dürli biziň kemçiliklerimizi zatlarymyzy dämi, aý şoň üstüne goşup zat edip ony Azatlyk radiosy. Amerikanyň öz radiosy şo Pragadan aýdylýar. Indi gapdalyndan ojar-bujarlar pul gowy görýärler. Üç-dört aýallar zatlar indi wagt däme Türkmenistan döwletine däl öz duzun çöregini iýip şu kemala ýetip şu taýda gaýdyp eline diplom alyp däm bärden indi şalta gaýdyp otyr. Ineleki näme diýjek sen şulara. Iýen duz çöreklerini öz depelemek bolýar. Nirde sen syýasy iýmişdiň, syýasy ýollary alyp barýarmyşdyň, öz jemgyýetiňizde öz türkmen sähraňyzda näme iş edipdirsiň. Türkmen sähraňyzy-da bulaşdyrjak bolýaň. Indi 1388-nji ýyl. Hijri şemsi boýunça on ýyl mundan ozal. 2000-nji ýylda. Onda Türkmensährada ýene gozgalaň tuzdurjak bolsaňyz, bulaşdyrjak bolsaňyz, Ahun agaň adyndan adyny ulanjak bolsaňyz, geliň bizem şeň ýaşy ýaly özbaşdak bolaýlyň, bitarap bolaýlyň, şeýtdäm birete oglanlary däm heläk etdirjek bolsaňyz. Özbaşdak bolmak, öz diliňe ýazmak, öz diliňe okymak, öz radioň bolmak, öz telewizoriň bolmak, oňa ýeterlik zat ýok. Emma oňam öz ýoly bar. Ony ýolbaşçylar ýawaş-ýawaşdan çözýär. Hökman biz dämi bir entek adamlary dämi öýüni ýykdyrmalymy? Heläk etdirmelimi ýa hökman uruş tuzdurmalymy şol ýurtlarda? Elbetde nadogrudyr. Meni şo wagt men öňüne geçdim. Hatda şu Günaý Günaý TV-den maňa ýörite jaň etdiler. Towakga şeýle-şeýle bir ýagdaý neme etseňiz gawy boljak aýajak diýip. Menem bagyşla hiç haçan agzyma hapa söz alýan däldim. Şo wagt agzyma hapa söz almaly boldum. Sebäbi men o taýda görüp otyryn, birinjik biziň dogan dogan garyndaşlarymyz zatlarymyz heläk boljak. Uruljak, öljek. Biz-ä hezil edip ýörüs, daşary ýurtda ýaşap ýörüs. Bize kim degjek, kim dolaşjak. Hä, biz ýurduň içindäkileri bulaşdyrmaly bir bu wezipä ýetjek bolup. Bir pula ýetjek bolup, bir öýe ýetjek bolup ýa başga ýagdaýa. Ondan näme üçin neme etýäňiz? Öz öz ýurduňyzy özüňiz şalta gatýaňyz. Näme üçin Eýran Türkmen sährada birinji kemçilik bar. Birinji oglanlarymyz, ýaş oglanlarymyz, gyzlarymyz şu wagtda narkotik jesimine neme boldy. Emma Türkmenistanda bolsa narkotigiň öňüne geçilip otyr. Türkmenistanda ogurlygyň öňüne geçilip otyr. Türkmenistanda para olmagyň öňüne geçilip otyr. Aý Türkmen sährada geçilip durmy şo? Ýa Owganystan türkmenleriň arasynda geçilip durmy şoň öňüne? Hemme zat gaýtam ösdürip durlar, deňiş türkmenler zaýalansyn diýýärler, sowatsyz bolsunlar diýýärler. Hä indi biziň sowadyljamyz hem sizde bolsaňyz ine bolupdyr. Düýn hä Arabystan Saudiýa bilen sag eliňizi berýäňiz, hä bu bolmasa Arabystan Saudiýanyň garşysyna gideňiş bolýaňyz. Näme, ýüz dollaryňyz ýetmedimi? Ýa içigiňiz ýetmedimi? Eý adam bir düýbünden bir başga zat, bir ata watany diýen bir mukaddes zat, o taýda biziň atalarymyz, babalarymyz Gurbannazar Ezizow ýaly adamlar, Kerim Gurbannepes adamlar, birinjikler Jüneýit Jüneýit hanyň oglanlary, agtyklary, çawuklary, Gaýgysyz Atabaýewiň oglanlary, gyzlary, çawuklary, zatlary ýaşap ýörler. Guburlary bar, mazarlary bar. Biziň ata Watanymyz ulakam bir mukaddes biz üçin. Indi gelip dursa biz özümiz bir daşary ýurtda ýaşaýas diýip, hawa diýip agzymyza gelenini aýdyp ýörmeli ýurdumyza garşy. Nähili wyždanymyz çatýar? Menä geň galýan. Bir bir wyždan diýen zat barmy, hemme zat wyždanda pula satyldymy? Amerikany döräp bäri taryhyny okap gör onda men taryhyny neme edip otyryn görüp otyryn dokumentalnyý filmleri zatlary. Kongoda näme işler edipdir, Ýaponiýada näme işler edipdir, Wýetnamda näme işler etdi. Adamlar o taýda heläk edeni hiç, heläkden soň uruşdan soňam däl o taýyň adamlaryny da narkotige ýatyrdy. Häzir güne çenli şonuň zyýany bar. A bizem ýurdumyza şony isleýäsmi? Ýa bir ýolbaşçy bir çalşanda, bir başga ýolbaşçy gelende me ýurt düzelýämişdikmi? A düzeljek bolsa başga ýurtda düzelerdi-de. Eýran düzelerdi-de. Şo näçe däne döwlet ýolbaşçysyny çalyşdylar. Prezidentiň her gaýsynyň özi sekiz ýyl boldy. Dört ýyl, dört ýyl, sekiz ýyl. Näme üýtgedi? Işsizlik meseläni çözdülermi? Sowatsyzlyk meseläni çözdülermi? Ogurlyk meseläni çözdülermi? Narkotik meseläni çözdülermi? Hyhuwjylyk meseläni çözdülermi? Garyplara ýer berildimi? Suw berildimi? Mugtuna tok, bark berildimi? Hiç zadam edilenok, gaýtam adamlar zaýalanyp otyr. Gitdigiçe adamlar hem köpelýär, jemgyýetde adamyň tohumy şeýdibem däl, gaýtam adamlaram zaýalap otyrlar. Nähili aý ýaly ýurtlary bar. Gül ýaly Türkmenistan ata watanymyz başga respublika zatlar. Ondan öti öz görşüňiz ýaly gazyny Owganystanyň üsti bilen ondan Indiýa, Pakistana, Pakistana Indiýa ondan Ýewropa neme akdyrjak bolup otyr. Ýa diý Orsýet alyp otyr. Neme bile nämäň üçin, nämäň aladasyny edilýär. Köplenç şo parahatçylyga üns berilýär. Arkaýyn ýatýarlar, arkaýyn turýarlar. Aýtjakda ýok diýip, kemçilikler bar, gymmatçylygam bar. Emma gymmatçylyk näme, Ikinji jahan urşunda nähili ýagdaý bolupdyrlar? Adamlar ot iýipdirler, gününi görüpdirler-de, Watandan, ilinden-günden juda bolup baryp-da Minskde, baryp-da Stalingradda, Leningradda, Moskwaň aşagyna, ýokary taraplaryna göreşipdirler, janlaryny peda edipdirler. Endamlarynda häzirem şol adamlardan ok bar. Biziň şolaň oglanlary, gyzlary, biziň şolaň agtyklary. Dogry men türkmen sährada dünýä gelipdim. Emma meň ata babam Türkmenistan, ata watanym. Haýsy şäherini aýt, haýsy welaýatyny aýt, hemmesi öz welaýatymyz, öz şäherimiz, öz türkmen doganlarymyz. Emma biz kemçilik bar diýip birek-biregi ýepbekläp ýörsek nähili bolar? Eý türkmene gelşikli zatmy? Nähili bolýar biz türkmen bolýar? Türkmen mydam öz işi bilen bolupdyr, gazanjy bilen bolupdyr, derdi bilen bolupdyr, ýeri bilen bolupdyr, mal-garasy bilen bolupdyr, okuwsy bilen bolupdyr. Başarsa şol öz halkyna, iline, gününe dürli ýagdaýlarda hyzmat etjek bolupdyr. Indiki daşary ýurtdan daň ýüzi dollar gelýärdi-de bulaň oýnagy bolupdyr. Özlerini pula pula satypdyrlar. A nirde seň sowadyň, ylmyň, bilimiň ulanýan sözleňizden düşünip otyrsan näçe klas okuwyň bar, bilimiň bar. Sözlemleri nähili getirişiňizden, nirde nokat goýşuňyzdan, nirde ýaý açyşyňyzdan, ýaý ýapyşyňyzdan hemme zady görüp otyrys, bilip otyrys. Umuman, bu samsyklaň zatynda oýnagy bolmaň. Bular nileki kim awunýar? Öz oglanlaryňyz awunýar, öz doganlaryňyz awunýar. Öz oglanlaryňyz, öz doganlaryňyz eme käbir nadogry pikirler bilen awunýar. Zaýlanýar. Men ýeke-ýekeden ýolbaşçylary tanaýan. Bankyň ýolbaşçylaryny, Assasiýa azyk birleşigiň ýolbaşçylarynyň zatlaryny. Hemmesini. Hemmesi bagly pula. Şularyň arasyny ýaşap gaýtdym. Şolar bilen dogoworym bardy, häzirem bar. 149 müň dollarlyk biz dämi şeker berdik Azyk ministrligine. Şondan bir köpük alyp bilmedik. Dogowora boýunça her ýyldan palança tölemeli. Ýa başga şon ýaly ýagdaýlar. Elimizden gelen işi etdik. Başarsa biz şol döwleti arka durmaly. Arkadag arka durmaly tä düzeler ýaly. O bir adam nämäni oňarýar? Ondan öte Daşogzuň ýoluna gidip otyryn, barýan, ýa Türkmenabada baramak häzir ýöne aýtjak bolýan zadym Daşogzuň birentekleri çägeleri, daşlary zatlary satypdyrlar ministrler. Sen degmeli, dolaşmaly bolar-da. Kimleň elleri bar şonda? Ministrleň elleri bar, prokuroryň elleri bar. Ondanam ýaşulyny ýa neme etýärler, ýazgarýarlar. O taýda ýaşulyň hiç hili günäsi ýok. Günä özümizde. Häzirem şu aňymyzda, düşünjemizde öňki ogurlyk pysgyjurlyklar bar. Puldan doýmadyňyzmy? Ştälikä girje iki metr ýere. Gözümiz puldan doýmaly ýa-da gumdan dolmaly. Geliň beýtmäýliň, öz ata Watanymyza, ilimize, günümize wepaly bolaýlyň. Dogan-garyndaşymyza wepaly bolaýlyň. Şol taýda ýaşap ýörenem hemmesem biziň doganymyz, garyndaşymyz, hossarymyz. Ýaňky baramda Gumdagda bolamda bir ýerde agalaryň öýünde myhmançylyk bolamda Öwez aga diýip biri geldi. Ýene ýanynda ýoldaşy bar. O diýdi, ol mekdepde işleýänmişdik. Mekdepde men okuwçylar menen şu zatlary gürrüň etýän diýdi, şeýle-şeýle bolmaly, ýurdy söýmeli, Watany, il-güni söýmeli zatlar. Dogry sen okuwçylar bilen şeýle Watany söýmeli zadyny gürrüň etýäň. Emma görerde alyň, ýaponlardan, hytaýlardan, koreislerden nähili çagalar çagalar bagyna terbiýeleýär, terbiýe terbiýe etýärler, terbiýe berýärler. Watany nähili söýmeli, siziň biziň topragymyz şol, biziň dogduk mekanymyz şol, biziň öz ilimiz-günümiz şol, biziň enemiz şol. Enemizi söýşümiz ýaly Watanymyzam söýmeli. Watanymyz biziň ýürek Watan biziň arka bolup dur bize. Dünýäň dünýäň üsünde ýüzünde şa şarda indi orşada aýtjak bolýan şarda dünýäň ýüzünde bir sany döwletimiz bar türkmen döwletimiz. Türkmen prezidenti bir sany Kuranymyz bar. Biz ol zatlara wepaly bolman näme bolmaly? Indi boldum şo indi jübimde 100 dollar girdi. Ýa birinji kadrlary bulaşdyrmak gaýatynda. A näme üçin bärde kemçilikler aýdylmaýar, aýtmaýaňyz? Köp kemçilikler bar. Näme üçin Amerikada ondan öte 250 adam öldi ýaňky iki aý mundan ozal. Ýarag alyp ýarag satýarlar. Narkotik alyp narkotik satýarlar. Howpsuzlyk komiteti şonuň öňüne geçip bilýärmi? Geçip bilenok. Sebäbi mafiýa işläp otyr. A prezident aýdyp otyr onda sizde parahatçylykdan gürrüň öteden Birleşen Halklar Guramasynda. Agzybirlikden Türkmen Iranda näme kemçilikler we zatlar bar o zatlar gürrüň edip otyr. Öz ýurtlaryna ýok ýaly. Näme? Syýasat rol oýnaýarlar. Adamlar aňy zaýlamaly. Şo ýurtlaryň dagy neftini gazyna eýe bolmaly. Baýlygyna eýe bolmaly. Olara-da gerek bir azatlyk. Ýeňil geýinjekle, arkaýyn geýinjekle, o-da adamyň haky bar. Nähili geýinse, näme iýeýin diýse, haýsy dine uýaýyn diýse ýa uýmaýyn diýse. O adamlaň haky bar. Emma özleri getirdiler, satdylar, goýdular şu Homeýnini. Homeýniň nöçerlerinem ençeme adamlar türkmen türkmen sähradan Kürdistandan başga ýurtlardan adam öldürdiler. Hemmesem mende fakt bar ony ýutubda-da goýdum. Tude partiýa adadyny adynda. Häzirem şo gidip otyr. Bir wagt öňki şa Iran şasy Germaniýa gelende zadende daş gapma-garşylyk görkezýärdiler. Pors ýumurtga üsüne oklap belläp pors pomidor bilen zat bilen. Kim etdirýärdi şony? Şu neftiň gazyň bahasy zadyny öz bahasyna aljak bolup öz isleýän bahasyna aljak bolup şolar etdirýärdi. Jimmi Jimmi Karter, Reýgan öňki ýolbaşçylar Amerikanyň ýolbaşçylary etdirýärdi şony. Bärde syýasat rol oýnaýar. Izrailiň öz elleri bar. Dürli-dürli oýunlar geçip otyr dünýede. Aý saýlaw bolmaka gawy sözler berýärler onda ki Hasan Ruhani gawy neme berdi, sözler sözler berdi. Aý indi sözüni tapdyrsyn-da. Tapdyrybam bilmeýär. Hemme zat aýtdy arada, hemme zat meň elimde çözülmeýär, men hiç kim diýdi. Men bir oýnag diýdi. Otur diýse oturmaly, tur diýse turmaly, gel diýse gelmeli, git diýse gitmeli men diýdi. Diňe getirýärler meni diýdi. Öz sözüni aýtdy şony. Ýaňy öňki Ahmedinejadam şonuň ýaly. Indi türkmençe aýtsak Ahmadinejad. Ýa Hatemiň döwründe, Rafsanjanyň döwründe. Indi öňümizde gyş gelýär. Gyşda ýene kemçilikler ýagdaý neme ederler. Gysarlar. Hem bahaçylyk dörederler, dollary galdyrarlar. Ondanam adamlar ýaga, una zada bir ýa şekere zada iýmsiz zatlara kemçilik taparlar. Äý, onam ulaltdan bir azap zadesi aýdar. A näme diýip şo ýagdaýlara edipler kömek edenek. Kömek diýip kömege zar däl. Şo söwda etmäne ýurduň arasynda goýanok. Ony şu wagt aýdyp otyr, Iran bilen her kim söwda iş salyşsa diýýär, şolara sanksiýa geçirjek diýýär. O adamlara garşy-a o. Adamyň hukugy barmyş taýda. Adamyň hukugy oýnak. Diňe şo wlasty almak, hökümedi almak, şu taýda öz woýennyý apparatlaryny zatlaryny gurmak, desgalaryny gurmak. Öde haýsy ýurtlara? Öň şu Sowetskiý Soýuz ýurtlarda neme özbaşdak bolan ýurtlara, şolara garşy. Häzir oýunlar indi başlap otyr. Şonuň üçin ägä boluň, Watanyňyzy söýüň, il-günüňizi söýüň. Aç bolsaňyz, dok bolsaňyz öz Watanyňyzda, iliňizde bolýaňyz. Dogan-garyndaşlaryňyzyň arasynda bolýaňyz. Dogry ýat ýurt dilde okymaly, bilmeli, ylym almaly, düşünjäňi ösdürmeli, emma düýpden gelejekde ölme, ulalmaly. Öz ýurduň üçin, öz halkyň üçin. Dogry aýlyk günlük az, ýeter-ýetmez ýagdaý bolýar. Emma näme bärde alyp durup gelen aýlyk günlük köpmüka diýýäňmi? Hanaly köçä çykýarlar. Her ýyl mugallymlar biziň aýlygymyzy alýar diýip. Bolýa diýip aýaklaryny galdyrýar, o taýdanam produkta eneme egin-eşik, iýmit zatlar galyp otyr. Gallygy bolýaň onuň üçin. Aýlyk gallygy bolýaň. Bu syýasy oýunlar, mafiýaň oýunlary, ýurduň içindäki mafiýa. Hemme zat aç-açan, açyk-çaýlyk gürrüň edildi. Diňe kemçiliklenem etmäýin. Äý, görüp otyň-da, her neme bolsa bir siňek uçsa-da, a beýläkin, beýlekin uçupdyr, aý pagta ýagdaýy şeýle. Haçan siz pagta Türkmenistan türkmen doganlarymyzyň pagta ýyganda zadyň ýüregiňiz awapdyr indi awara ýaly. Özüňiz adamlar ony ezip otyňyz ony Bangladeşde üstüňiz açylda tikin tikýänleriň zadynyň üstüneden jaýlary ýykyldy. Kömek edildimi? Özüm şu firmada ştada Lablas firmasy. Ana žurnalistlere ýaňky şol alyp barýan zatlary para berdiler pul berdiler soň ümsüm etdiler. Pul bilen satyn alýar adamlar. Umuman aýtjak diýjek zadym 28 ýyl garaşsyz bolanymyza häzir ýaş, ýaş diýmeňem 28 diýlen ýaş wagty häzir ýaşlaryň eline döwletem has gawy men gawy görýän buýsanýan öz watanyňyza iliňize guwanyň işiňize buýsanyň işiňizde dogrudyr dürli kemçilikleri bar dürli ýagdaýlar bardyr o iş bolýar. Emma o iş sebäp bilen ýat edýän ertir gün seni gawgaşyrmandyr, zaýa etmändirler. O ertir gün zaýa etseň, ýurda garşy neme etmeli zat ýok. Ondan öte men geçen ýyl gidemde 28-ine uçmakdym Türkmenistana. 28-ine samolýota, ýagny uçara bilt ýok. Ondan 29-yna, emma men 28-ine gije on ikide bardym, emma ertir 12-den soň 29-y bolýar. Diňe bir iki sagat gijä galdym. Aý, ýaşuly, sen diýdi, bir gün gijä galypdysyň, şeýle-şeýle seni deport etjek diýdi. Deport bolýaň diýdi. Ýa-da diýdi, ene 450 dollar ştrafyň bar diýdi, şeýle-şeýle. 450 dollar aňsat däl ol. O taýyň aýlygy bilen gürrüň bilen palança. Sen näme diýjek? Iki sagat, men iki sagada samolýotda bolýan, iki sagadam aeroportda bolýan, bir günüm diýdi. A döwletiň onda men näme döwletime garşy gideýinmi şeýle diýip ben para alýarlar palan diýip para-da alanaklar. Hemme dokumentalnyý kagyzymam bar, döwlet bahasyndanam aldylar. Onda men döwletime garşy gideýinmi? Ýa-da onda men maşgalamy neme myhmana üns bermänsiňiz, seretmäniňiz, atmänsiňiz diýip 400 manat jerime edipdirler. Näme onda ýene men ýene döwletime garşy gideýinmi? Hawa 400 manat meniň maşgalamy jerime etdiňiz şeýle şeýle näme nämäň esasyny etýäňiz diýip. Aýlygyňyz ýetenokmy diýip aýdaýynmy? Ol däl-ä ol. Bir kada bar, kanun bar. Kada-kanuny biz sylamaly, hormat goýmaly. Biz öz türkmenimiz diýip öz kada-kanunyny özümiz sylamajak bolsak, hormat goýmajak bolsak ýa-da dämi öz bir nemämiz bolsa, öýke-kinämiz bolsa döwletimize garşy gitjek bolsak ol däl-ä. A türkmen döwleti sizi zorlap şu wagt daşary ýurda iberip işle diýenok-a. Siz gidip öz islegiňiz boýunça işläp ýörüňiz, gazanç etýäňiz, ogluňyzy, gyzyňyzy okutyp ýörüňiz. Jaý salyp ýöňiz, gowy maşyn edip ýöňiz. Şo ýagdaýy döwlet döwlet döredipdir. Şoňa ulkan biz minnetdar bolmaly. Eger-de şo döwlet ýagdaý döretmedik bolsa, okuw imana gitmek üçin ýa başga ýagdaý döretmek näme bolardy? Onda-da bilen goh galardy. Hä, türkmen halky hawa ýesir saklap ýörler. Şeýle-şeýle simiň arasynda saklap ýörler, simden çykaranaklar falan diýip kep gürrüň köpeldipdir. Birde kep gürrüň gerek. Şondan gazanç etýärler, şondan arak puluny tapýarlar. Şondan çöregini iýýärler. Başga hiç hili ýagdaý ýok. Şonuň üçin men özüm Ştaýda ýaşasamam, Kanadaňam, Iranyňam raýaty bolsamam, graždan bolsamam, öz ata Watanyma guwanýan, buýsanýan. Mydam guwanyp buýsanyp gezýän. Näme üçin? Sebäbi ata Watan dürli-dürli taryhlary geçirdi başyndan. Birinji jahan urşunda, graždanlyk urşunda, ikinji jahan urşunda. Häzir häzirçe çyryşyň ýagdaýlar geçirip ýör. Şonuň üçin ägä bolaýlyň, düşüneliň, bileýliň, bu günler geçer gider. Emma Watan öz ýerinde dur. Birinjikleri döwletden zatdan öýke-kine bolupdyrlar, birek-birek bilen zat bilen ol Desen öli ýagty bolsun, Saparmyrat Ataýewiç gowy söz aýtdy. Menden öýkeleseňiz öýkeläň diýdi, emma döwletiňizden öýkelemäň, ýagny Watanyňyzdan öýkelemäň diýdi. Şu uly manysy bar. Her zat meň elimden gelenok diýýär. Hemme zady men çözemok diýýär, çözýän adamlar bar diýýär. Şonuň üçin näme menden öýkeleseň öýkeläberiň, döwletiňizden öýkelemäň, öz Watanyňyzdan öýkelemäň diýýär. Näme şony döwlet içinde işläp ýören ýolbaşçylar, emigrasiýada işläp ýören ýa başga waýenda işläp ýörenler şolar düşünýän nädipmika diýip pikir etýän. Gawy düşünýärler, gawy bilýärler. Her sistemada, her režimde, her hökümetde kemçilik bar. Emma her sistema, her režim, her döwlet üýtgände birinjek adamlar hem şonda zaýalanýarlar, zaýalaýarlar. Şo pursatdan peýdalanjak bolýarlar öz şahsy bähbitleri üçin. Haýsy biriniň dämi näme ýüregi awapdyr Watan üçin, il-gün üçin. Watanyň, iliň-gününiň adyndan ulanyp ýörler. Halkyň adyndan gürläp ýörler utanman, daşary ýurda çykyp. Ýeke-ýekeden siziň belaňyzy bilip otyrsa, görüp otyrsa. Öňden nähili alyp barýarsyň, indi nähili alyp barýarsyň, hatda ministerstwa gireňde salam almaýardylar. Özlerem bize bergilipdi. Näme, diňe ýaşaýyş-durmuşda ogurlykmy ýa adamlardan birek-biregiň janyna oklamakmy, ýurda döwletiňe zyýan ýetirmekmi? Häzir gör-ä, nesip etse zat etse, işte daşary ýurt türkmenlere-de üns berler. Daşary ýurtda daşary ýurtda türkmenlerem dämi arkaýyn arkaýyn gezerler. Öz ýurtlarynda onalysy kemsinip gezip ýörler. Dillerini aldyryp ýörler, däp-dessurlaryny ogurlatyp ýörler. Hiç hili erkinliği ýok. Döwlet Eýran döwleti gapma-garşylyk görkezýär, Owganystan döwleti gapma-garşylyk görkezýär. Indi indi türkmen türkmeniň ady tutulyp ýör. Şonuň üçin hemme zada düşüneliň, bileýliň. Men hökmän meň aýtýan zadym 100% gollaň diýemok. Ýa garşy gidiň diýmek, öz öz şahsy pikiriňiz, öz düşünjäňize bagly. Men öz ýurdumy, ata Watanymy, ilim-günümi, öz Prezidentimi, Arkadagymy hemmesini gowy görýän. Saparmyrat Ataýewijem, öňki ýolbaşçylaram Suhan, Suhan agany hem, Gafurow hemme zady, meň öz döwletim ýolbaşçylary şolar. O döwletiň içinde her tüýs ýagdaý boldy. Bolubam biler. Şonuň üçin Kelläňizi agyrtmaýyn, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Esasan daşary ýurtda işläp gelen ýaş ýigitlere ilçihanalarda, daşary ýurt ministrliginde we başga ýagdaýlarda işläp gelenler, okap gelenlere hemmäňize üstünlik arzuw etýän. Tutýan toýuňyzam gutly bolsun, toýuňyz toýa ulaşsyn. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Mydam şu ýagşy arzuwda, ýagşy niýetde bolaýly.